Esselamu aleyküm hormatly dostlar, tanışmışlar. Bugün Qurbanlyň 3-nji gün bizde. Şoň üçin hem häzir bir teýýarlyk görýäs, mehmanlar gelmeli. Dostlar, tanışmışlar. Elbette Kanada Toronto şäherinde ýaşaýarlar. Şoň üçin häzir bir şey düşürýär. Hacı oturda saat çalýar. Gowuny hoşly ýaşaýdyk. Hem öz gowuny hem bizim gowunymyzy. Uman canına sağ olayıp hemen de innikilere Hudaýa ýetirsinip hem de tüýsürekden Qurbanly gutlaýar. Bir hiç ýyly gaýgatmaýan. Daşary ýurtda ýaşasam öz başyna alyp çykýar. Şo Turkmençiligimizi, däwimizi, desturimizi, dilimizi berk. Şonu ýaly alyp barýar. Göreýin näme pişirýärler. Oho, bu burada. Bu görkezmi yani. Şöyle tuttum. Bir de barbekü. Diğeri ise şaşık pişirmek için. Ortayda da oturmalı yer. Bir de ben üzüm bağım. Tekrar tutuyorum. Yetişmelini. Netivesi. Bir de ata vatanın baydağı. Her yer gelen beylekliğini çıktı. Dökülmüş bağ çıkardım. Elbette her kışta tavuk kurya, şu tavuk kurmak için, evine geçmek için tabi işler etmeli olayan lazım. Yok, ağır yüzüne koymasın, daha o yüzüne koysun. Tabi. Ja, som men maskin duramur, no ya ya artık. Varıyacak, kılıç varıyacak. Ha, kılıç çıkıyor, kılıçlardan çıkar ya. Boleh. Boleh, boleh.